Türkmen hemrasy özbek telekanallarını alıp görkezmegi besetdi. Türkmenistanyň Türkmen elem 52 milli emel aragatdaşyk hemrasy 10 fevraldan bäri özbek telekanallarını efire goýbermeýär. Bu barada Türkmen Nokot News neşri habar berýär. Efirden alınan kanalların arasynda Özbekistan 24, Yoşlar, Taşkent, Bolajon, Sport we beýleki kanallar var. Häzirki wagtda özbek kanallary görkezilmeýär. Geçen ay Özbekistanyň 12 sany kanaly görkezilýärdi diýip özbek kanallarının efirinin kesilenligini Azatlyk radiosynyň habarçysy hem tasdiklady. Türkmen hemrasy fevralyň başlaryna çenli Özbekistanyň döwlet hiýetçiligindäki 12 telewizyon, 4 radio kanalyny alyp görkezýärdi. Efirin kesilmeginiň sebäpleri mälim näl. Ýöne Türkmen Nokot News neşriniň Marw welaýatynyň bir okuyjusy bu ýagdaýy 21-nji ýanwarda Sevimli TV özbek telekanalynyň ýerasy 6-lyk Amerikan filmini görkezmegi bilen ilteşdirýär. Filmin gahrymanlary Türkistan adly toslama ýurduň diktatory Rowaç Alimowy tagtdan agdarýar. Filmin epizodlary Türkmenistany ýatladýar. Senariýa görä toslama Türkistan Özbekistanyň günwataryna ýerleşýär. Paýtagat Taýrusyň köçelerindäki awtoulaglaryň döwlet belgileri türkmen belgilerine çalym edýär. Käbir sahnalarda türkmençe sözleri eşitmek bolýar. Hatda filmne Türkmenistanyň döwlet nişanlaryna juda meňzeş toslanan simwollary görmek bolýar. Kinofilmiň türkmen durmuşyna çalymdaşlygy sebäpli ol Türkmenistana gadagan edildi. Azatlyk filmiň çykmagynyň ýygyany ýurduň regionlaryna girişlen Amerika garşy propagandalar barada habar berdi. Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky elçixanasy bu çäreleri bildiren reaksiýasyny ýerasy altylygyň bir çeper eser bolup onuň hususy bir güýmenje kampaniýasy tarapyndan döredilendigini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň hem de başanyň Aşgabatdaky elçixanasynyň Türkmenistan bilen güýçli we netijeli gatnaşyklary ıgrarly galýanyny diplomatlar aýtdy. Türkmenistanyň ilkinji Türkmen elem 52 emeli hemrasy 2015-nji ýylyň 27-nji aprelinde başanyň Florida ştatyndan elem giňişligine uçuruldy. Onu Türkmenistanyň buýurmasy boýunça Thales Alenia Space Fransuz kompaniýasy Falcon 9 raketa götürücü tarkaly elemi goýberdi. Häzirki wagtda emeli hemra Türkmenistanyň, Owganystanyň, Iranyň teleradio kanallaryny, galy bersede TRT, World, France 24 ýaly halkary habar kanallaryny alyp görkezýär. Türkmen hemrasy daşary ýurt kanallaryny alyp görkezmekde Wide Network Solutions Britan kompaniýasy bilen hyzmatdaşlyk edýär. Türkmen elem 52 özbek kanallaryny 2019-njy ýylyň noýabryndan başlap görkezip başlapdy. Lebap vilayatynyň Farap we Sayat etrap gaz edaralarynyň resmileri ilatyň sarp eden gaz üçin tölegleri öz wagtynda almak çärelerini güýçlendirdiler. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Lebaply habarçysynyň aýtmagyna görä, soňky günlerde bu edaranyň işärleri öýleri aýlanyp, tölegleri bir aý giýjikdiren hojalyklary paç tölediljakdygyny duýdurýarlar. Farap we Sayat etrap gaz edaralarynyň işärleri bergidar hojalyklar öz sarp eden gazynyň tölegini bir aý wagt giýjikdirse, onda mundan beýlek olara 50% paç tölemeli boljakdyklary barada duýduruş hatyny berýärler diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlilik şertinde söhbetleş olan habarçy 18-nji fevralda gurrun berdi. Onuň sözüne görä ilatyň sarp eden gaz üçin tölegler her aýyň 10-na çenli geçirilmeli. Eger bu tölegler şol seneden soň 20 gün giýjikdirilse, onda ýaşaýjylar töleglerden başga da onuň ýene-de 50%-ni paç hökmüne geçirmeli bolarlar. Mundan başga habarçy Sayat etrawynyň gaz edarasynyň Esli we Gyzylgaýa ýaly owalardaky bergidar hojalyklaryň gazyny kesip, gaz tölegleri geçirilýänçe olary möhürleýändigini hem habar berýär. Bu çäreler gyş aýlarynda howanyň sowukdygyna garamazdan amala aşyrylýar. Ýaşaýjylaryň köpüsi işsiz, käbir hojalyklara hiç ile aýlyk girdeji girmeýär. Olar gaz tölegi beýlede dursun, günnelik iýjek çöregini zordan tapýarlar. Adamlar özleriniň alaşsyzdygyny, öňmüzdäki aýlarda tölejekdiklerini aýdýarlar, emma gaz işärleri olary diňlemeýär. Ilatyň arasynda kommunal töleglerini 6 aýlap töläp bilmeýän maşallar bar diýip habarçy belledi. Habarçy häzirki wagt bu etraplarda gazsyz galan maşallaryň aglabasynyň golay goltumdaky gumo ýa-da tokoýlara çykyp, odun gözleginde agaçlary we sadak çerkezleri çapmaga mejbur bolýandygyny hem aýtdy. Adatlyk radiosynyň ýokarda aýdylanlar barada Farap we Sayat etrap gaz edaralarynyň kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhamedow raýatlaryň durmuş ýaşaýyş derejesiniň innihas gowlanandygyny aýdyp, ilaty çärek asyrlap mut
ýa-da yeňillikli bahadan berilen gaz, suw we elektrik togy ýaly hyzmatlary geçen ýylyň 1-nji ýanwaryndan tölegletdi. Şondan soň türkmen häkimetleri raýatlaryň bu hyzmatlar üçin tölegleri öz wagtynda geçirmegine gözegçiligi güýçlendirdiler. Tölegleri öz wagtynda geçirmedik ýaşaýjylaryň togynyň, gazynyň we suwunyň kesiljektigi hem de olaryň işiniň kadyete geçiriljekdigi duýduruldy. Soňky 6 aýyň dowamında Azatlyk radiosu ýurduň dürli künjeginde tölegleri öz wagtyny töläp bilmedik hojalyklaryň elektrik togynyň we gazynyň kesilendigi barada ençeme gedek habar berdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenstan habarçylary we yerli synçylaryň ençemesi ýurtda ykdysady kynçylyklaryň, işsizligiň ýeti duýulýan we ady karitlarynyň gymmatlaýan hem de gytalýan döwründe maşallaryň alýan aýlyk günlüğiniň güzeran aýlamaga köplenç ýetmeýändigini aýdýarlar. Lebap vilayatynyň edara kärhanalarynyň işgärlerinden goloýda geçiriljek bağ ekmek çäresi üçin 70 manatdan 100 manada çenli pul ýygnalyp başlandy. Bu waka prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 2020-nji ýylda ýurtda 10 million düýp bağ nahalynyň ekilmegi baradaky karara gol çekmeginden 2 hepde gowrak wagt soňa gabat geldi. Häzir Lebabyň etrapdyr şäherlerindäki büdjet işgärleriniň tas ählisinden şolsanda Türkmenabadyň un zawodynyň we mektepleriniň işgärlerinden Sayet etrap keselhanasynyň we owa saglyk öýleriniň lukmanlaryndan bağ ekmek üçin pul ýygnalýar. Onuň möçleri her edarada dürli bolup, ol 70 manatdan 100 manada çenli üýtgeýär. Bu pullar edara ýolbaşçylaryna tawşyrylýar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy 19 fevralda gurrun berdi. Azatlygyň habarçysy bilen gidlilik şertinde söhbetdeş olan büdjet işgärleriniň ençemesiniň sözüne görä, edara kärhanalaryň ýolbaşçylary bu serişdäniň bağ ekmek çäresinde ediljek çykdajylara şolsanda bağ nahallaryny, pilleri we bedreleri satyn almaga sarp ediljekdigini aýdýarlar. Şeýle de olar işgärlere şu ýyl bağ ekmek çäresiniň goşadyrnak üçinde arkadagyň üns merkezinde boljakdygyny we oňa ähli büdjet işgärleriniň gatnaşdyryljakdygyny hem belleýärler. Ýöne çäräniň anyk haýsy senede geçiriljekdigi barada hiç zat aýdylmaýar. Azatlyk radiosu ýokarda aýdylanlar barada değişli türkmen resmiýetlerinden şolsanda Lebap vilayat häkimliginden kommentari alyp bilmedi. 31-nji ýanwarda prezident Berdimuhammedow şu ýyl ýurtda 10 million düýp bağ nahalyny ekmek baradaky karara gol çekdi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi bu kararyň milli tokoy programmasynyň çäginde ýurdu bağı bosanlygy öwürmek we onuň tebigatyny baýlaşdyrmak maksadyndan ugur alýandygyny habar berdi. Soňky bir näçe ýylda Türkmenistan resmi maglumata görä her ýyl 3 million bağ nahalyny ekýärdi. Täze karar bu ýyl 7 million bağ nahalynyň öňki ýyllarda garandy köp ekiljekdigini görkezýär. Şonu Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde söhbetdeş olan synçylar ykdysady kynçylyklaryň dowam edýän wagtynda bağ ekmek boýunça edilen bu uly böküşiň sebäbiniň düşündirilmeýändigini aýdypdylar. Şol bir wagtda öňki ýyllarda bolşaýaly ekiljek bağ nahallarynyň satyn alınjak ýerleri bu karary durmuşa geçirmek näçe serişde düşjekdi we munyň nämäniň ýa-da kimleriň hasabyna amala aşyryljakdygy aýdylmady. Azatlyk radiosu bağ nahallaryny satyn almak üçin büdjet edaralarynyň işgärlerinden mejburi meýletin pul ýygnalyşy hakynda indi bir näçe ýyl bäri habar berip gelýär. Azatlygyň yerli habarçylary bilen söhbetdeş bolýan büdjet işgärleri bağ ekmek bilen bagly salynýan bir kanun salgytlardan bidar bolundyklaryny gurrun berýärler. Ýöne olar özleriniň işden çykarylmakdan gorkup bu pullary bermäge mejbur bolýandyklaryny aýdýarlar.